Akşamınız hayırlı, hormatly ýyldaşlar. Bugün din söhbetlerimiz bolýar. Bugünkü gürrüňdeşligimiz birazrak başgaçarak boljak. Şeýle bir surat getireýin ekrana. Surat dursun. Bugün ýanky arapça bir zatlar okamjok. Ne ayet ne de hadis, ýöne dilden aýdyp geçen käbir zatlary. Ýöne şeýle bir mesele bar. Indi men ýanky İslam dinindäki hemme akyldaşy zatlaryň hemmesi Kur'andan ýa-da hadis kitaplaryndan gelen ok. Käbiri adamlaryň öz-özünden çykarýan zatlar hem bar da ýanky goşup berýärler. Iň soňa ýanky diniň bir bölegi ýalyk hereket edip bilýär. Indi şol meselelerden biri ýanky nekrofiliya diýip bir mesele var. Ýanky ölü bilen cinsy gatnaşyk diýilýär-de. Men günümizden başlaýyn biraz. Ine Marokko'da, ondan soň Müsürde El-Ezher üniversitesi var da, iň güýçli diýip hasap edilýär İslam nemesinde. Iň güýçli üniversitet El-Ezher. Indi bu taýlarda şeýle bir mesele orta çykarýarlar. Ýanky o Zemzemi diýip bir adam ölü bilen cinsy gatnaşyk İslamda halaldır diýär-de. Ýani halaldır diýäni ruhsat berilýändir diýilen manyda bir näme aýdýar soň 2012-nji ýylda Müsürde parlamentde şonu kanunlaşdyrjak boldular. Nämemiş? Aýaly ölen erkekler ölenden soň 6 saat içerisinde sağollaşma cins gatnaşygyny edip biljekmişler diýilen nämäni kanuny meclisten geçirjek boldular. Soňra bu bir bölegi garşy çykdy, bir bölegi ýene näme boldy? Şonuň ýaly günümizde. Soň biraz näme gideli tarihe. Ne mezhepler vardır. Belki köp ýyldaşlarymyz düşünmez. İslamyň nemesinde ýanky itikadda, soň amelde diýip mezhepler var. Men amelde mezhebi gözüme tutýan ýanky sünni mezhebiniň içindäki 4 mezhep bar da uly diýilýär. Başga da kiçileri var welin olar kän öňe çykman soň ýatdan çykyp ýa-da günümizde praktikada ýok. Ýöne şu 4'sü var. 4'ünden ikisi uly galanlar. Olaram ýene hitmekde, hitip barýada ýoşluk bilen. Şimdi şol 4 mezhepde o ölü bilen näme mümkindir diýär. Ne? İmam Malik, o Maliki mezhebinin imamı alim, beýik alim özem. Şol ölen aýaly bilen öňden ýa-da arkadan diýär. Ýyldaşlar ýanky gurrun bermeli bolýar. Indi dini ýakyndan tanamamyz üçin. Näme gatnaşyga girip biler we munuň üçin oňa ceza ýokdur diýär. Soň İmam Şafii ulan beýik alim, imam adam da olama o şey diýär, ýanky cinsy ölen aýal bilen cinsy näme girip biler, ýöne ondan soň cins organyny ýuwmalydyr diýen ýaly bir nämeler ýazypdyr. Gaty gülkünç olan ýanky İslamda nekrologiýa diýip ýatsaňyz gatykän makalalar ýa ýazylan zatlar çykýar. Gatykän ýanky dogrusy ýalňyş bilen çykýar da. Ýöne bunu bir izarlap gowy näme goýmaňyz gerekli. Men bunu öňräkler edipdim. Şondan gysga gurrun berýände şu wagt. Bu ine alimlaryň aýdýan sözleri näme bilen baglanyşyk. Indi bu nereden gelýär diýip sorasaňyz, dogry soradyňyz bolýar da. Men hem şey diýdim de. Diýdim bu nereden gelýär? Kur'andan var, hadisden var diýip. Soň gözleşdiren wagtym nämeden Kenzul Ummal diýip bir hadis kitaby var. O kän ynamdar hadis kitaby däl, ona aýdaýyn. Soň
geçki dövrlerde yazılan özem Hindistan'daki alımlar tarafından yazılan bir neme. Yani alım tarafından diyelim Kenzul Ummal adı üstüne. Şol yazıptır o nemenin yeğeni Ali o halası olýa-da ýa-da daýzasy diýil tapady ýok neme düşnükli olar ýa-da doýdan ýakyn nemesde. Şol ölen wagty üstündäki eşigini çykaryp şol Ali'nin ejesiniň o cesediniň üstüne goýanmyş, soň bile şonuň bilen ýatypdyr diýip bir hadis bar. Şo Kenzul Ummal diýilen kitapda. Soň o ýatypdyr diýe ýa-ni bile ýatypdyr şol ayal bilen bile ýatypdyr diýip geçýärdi. Soň o näme üçin o ýatanlygyna aýdýa egine şu öz eşigini çykaryp goýsa jennetde iň owadan eşikli bolup o diýreliljekmiş. Şo taýa barjakmış diýelim. O bile ýatmanyň hem sebäbi kabry daralyp onu gysmasyn diýip o şeýle bir zatlar geçýär içinde. Şonuň ýaly bir zat soň. Şimdi Buhari nemesine geleli, hadisine geleli. İkinci cilt diýeli bölüm mi cilt diýeli düşnükli olar. Yani ciltin 23. Kitabynyň näçe 374. hadis var da. Yani Buhari kitabının 23. Kitabındaky 374. hadis diýip geçýär. Şo taýda bir neme var. Bir hadis var. Peýgamberiň gyzlaryndan biri ölüpdir. Soň gömmäne gelipdirler. Soň şo taýda gömmäne gelende de kim dün akşam ayal bilen bolmady diýilen ýalyk nemede soraýa, soň bir men diýe. O men diýenim Ebu Talha bolmaly. Soň gel diýe gömel diýip ýa gömel diýim ýa-da gel diýe kabra in diýe olam inýär şo taýda utarýar. Soň edil şo kitabyň dowamynda 426-njy bolmaly ýa-da şo töwereklerde edilýärdi şonu. Soň şo ýerlerde de şonuň edil şol hadis var dowamy gelýär-de geldi we kabra indi düştü kabryň üstüne düştü we gömdi diýe geçýär-de soň dowam tamamlanýar. Indi şular birleşdirýärler ýa-ni neme diýip ine seredin alımlar aýdýar buna. Günümüzdäki we şol döwrüň alımlary aýdypdyr. Ine ölü bilen jinsi gatnaşyk dinimizde bar diýip öňe çykarýarlar da. Ýa-ni öňe çykarmak bir gyrada galsyn. Onu kanunlaşdyrjak bolýarlar günümüziň parlament diýilen sistemasinden geçirip kanuny öwürjek bolýarlar. Ýani kanuny öwürjek bolan wagtlary emmekim köçäge çykyp protest etdi de soň iza çekildiler. Şeýle boldy. Indi men bu meseleni näme üçin gurrun berýän? İki sebäpden gurrun berýän. Birincisi İslamiýetdäki Kur'an bolsun, hadis bolsun islendik nemeler açık manyda däl. Ondan her türlü many çykaryp bilýän öz isleňe görä neme şekil berip bilýän-de nemelere. Günümüzdäki medeni hukuk ýa-da Rim hukuky diýip geçilýär-de. Rim hukukyny ben az başgaçara aýdyp bereyim. Bu logika bilen baglanyşykly hukuk. Bunda logika hem adalet bilen baglanyşykly hukukda. Günümüzdäki ösen ýurtlaryň ulanýan hukuky ýani Rim hukuky diýen hukukumuz. Bu taýda hemme zat anykdyr. Bir okan wagtyňyz şondan başga many çykaryp bolanok. Şonuň ýaly edip ýazylýar. Ýani Kur'an okan wagtyňyz beý diýjek boldum, gaý diýjek boldum, gaýna şey diýendir diýip soň tefsir edýärler-de Kur'anyň ayatlaryny. Görýäňiz 5-6 adam özüne göre bir zatlar ýazypdyr. Soň şey edip din däl de şeriat emele gelýär-de şeriat. Şu Kur'andan seredýär. Şu mesele nähilmiş? Diýmek şeýle bolmaly diýip kanun ýazýar.
kanunları Kur'an'ın içine seredip ya da hadislere seredip ýazýanda şeriat diýmek şol. Soň her kim öz şeriatyny ýazýarsa, Kur'an ýa-da hadis iksem düşnüksiz okan wagtyňyz dürli tarapa çekip bilýäňiz manylaryny. Soň şonuň üçin hem Kur'an ýa-da hadis we bir kanunyň gözbaşy bolup bilenok. Kanunyň gözbaşy bolmasy üçin birinciden logika gerek buňa. O adalet diýilen mesele gerek. Ondan soň bir näçe adamyň bir ara gelip o ses berilişik ýa-da meseleň tartışmaly. O zatlar ýok. Bu diýe Allah'dan geldi diýe sen sesini çıkarma. Diýe sesini çıkarsaňam seni kapır olan diýerler de en gowy nemesi. Gowy görýän metodlarynyň biri. Şey dip ýok diýerler. Indi şu görýän suratyňyzam şu zatlaryň eseri. Bu Pakistan'da esasen köp ýaýran. Pakistan'da ölen ayal, gyz, ýaşrak bolsa şolaryň gawrynyň üstüne şunun ýaly demir goýýarlar. Berki diýerler. Näme üçin goýýarlar? Ölüýüniň cesedini çıkaryp şoň bilen cesedi zorlaýar diýip aýdaýyn. Bu nereden gelýär? Ine ýanky alymlaryň aýdan sözünden gelýär. O alymlar nereden aldy? Käbir hadisler okap özlerçe bir netije çıkardı. Indi pikir edin, günümüzün häzirki modern düşünje bolmadyk bolsa-da islamyň öňe sürýän, ýanky alymlarynyň öňe sürýän meseleleri nirelere getirerdi jemgyýetleri. Geçmişde nämeler boldy? Bu aklınıza getirip görün, geçmişte nämeler bolmady. Şeyle şimdi ikinci meselede neme girdim aslında. İkinci meselede din yankı bir ondan ona bundan buna çözüp sana gerek bir nemäni ýasap bolýan bir neme gural da. Şo gural bolandygy üçin aslında bar din diýilen zadyň özü. Onu tanqidem edip bolanok, düzedüben bolanok. Sä ütkemeýär bu diýe şeýle geldi, şeýle gider diýär-de. Ütkedüben bolmaýar. Soň içinden çıkıp bilmeýän gez berýärler jemgyýetler. Görüň ine Talibany görüň. Olarda da nekrofiliýa bar. Ýa-ni ölü bilen ýatmak diýeli bizem. Ölü bilen ýatmak bar. Pakistan'da da var bu. Käbir Arap ýurtlarynda da var. Hatta bir san morgda işleyen biri var eken şol bütün ölü ayallar bilen näme girip çykýan eken de haýsy ýurtda da bilemok, ýöne şu Arap ýurtlarynyň birinde de müsür taraplar bolmagy mümkin. Şeýleräk bir ýagdaýlar bar bu işleriň. Indi bu zat näme üçin çykýar? Ýani alymlar näme üçin şeýle zat bolup biler diýip çykýar? Bunu bolup bilmesiniň o sebäpleri var. Men aslında başyndan bäri şu 3-4 aýdan bäri gurun berip gelýände Kur'anyň içinden näçe aýatlar ýa hadisler okap demekdir. İslamda aýalyny başga erkeklere emzirmek bar. Ondan soň başga adamlaryň aýallaryny gaçyryp ýa-da zor bilen alyp gyrnap etmek bar. Başka adamların yaşayan topraklarını, yurdunu elinden almak var. Kur'an'da açık yazıyor, alın diýär. Hatta biz size şunu şey etmeyene ruhsat verdik diýip övünilýän ayetler var. Ondan soň talançılık var. Talançılığı näde paylaşmalysyn çelli görkezýär. O talanan mallarym Allah'ın we peýgamberiniňki diýip ayetler var. So şu zatlar görelmektin bu ölü bilen cinsy gatnaşyk näme üçin bolmasyn diýilýär-de keypine görä ulam bolup biler diýip o şey dip gidýärler. Soň men öňräklerde bir näme 2018-nji ýyl bolaýmasa şu töwereklerde 2017-den bolup biler.
Türkiye'de Bursa'da bir neme bu katı giyinden yayrada özən bu mesele şu dövründe. Biri bir neme şeyh molla cemaat buraya cemaatindaki nemeleri o cinsi neme öğrediyor da şonun sperması ne o ellen diyelim ben o hayat angra gitmeyin. Cennete gidiyem şey bunandırıptırlar son adamlar öz ayağını, ejesini, yene nämesini getirip beripdirler. Yani düşünün yani şeyhin, mollanın demesine. Bursa'da bolan vaka bu tarikatının adı hiç yadıma düşüyor. Yok belin köprek wagtlarda boldy da. Ne şonun ýaly wakalary çel alyp barýar-da bu mesele. Beyri dur deyip bilen ok bu mesele boyunca. Yani İslam'ın içindäki bolýan men musulman, men molla, men şeyh deyip bir zat etse şonu saklap bolmaýar-da. Şonun ýaly bir häsiýeti var bu işlerin. Soňra şu näme getirýär. Şu demiri goýmagyň ýerine o dini biraz ele alıp o bu näme üçin beýle deyip soran oklarda. Nereden geldi o nädip boldy deyip. Ne şonun ýaly bir ýagdaýlara getirýär iň soňunda. Gaty gynançly ýöne dine İslam dininde o beýleki dinlerde de şuna benzeş o häsiýetler var. Dinlerin hemmesinde var. Din diýmek dällik diýmekde akmaklyk. Bir adamyň pikirlenmezligi diýmek aslında. Pikirlenip öz başda karar bermezligi diýmek. Şonuň üçindir ýa-ni dini siyasi nemedeken ulanýandyrlar. Hatta bize emiki kulluğunun 2 ýyl mundan öňki bir nemesi vardı da raporty vardı. Şo taýda Türkmenistanda o dini öňe çykarmana mekteplerde de o sapak hökmünde bermäne taýinlik görýärler diýip maglumat beripdi, ýa-ni raport beripdi. Uzun bir ýazy tygyp o ýazyny belki o soňa waka belki çykarlar ýa-da belki çykarmaz. Iň soňa ýa-ni köpçülige görkezilmeli ýazy däl ýöne şeýle bir o raport var. O taýda ýa-ni Türkmenistanda o taýda ýa-ni Türkmenistanda şu adamlaryň o bir oýanma nemesi emele geldi de soňky 4 ýylda. Oýandy bu ýoşluk bilen ulalyp barýar hemme aýyplary açylýar. Soň bir çykgynsyz ýagdaýa düşdi Türkmenistandaky rejim. Indi olara şeýle bir neme çözgüt bildirýärler-de. Bildirýärler diýip benim sebäbi Ors nemesi FSB'si şonu dogurlaýar. Bu jemgyýet İslama ýakyn. Onda biz şolara bir İslam dini bilen biraz güýmäli diýen ýaly bir näme netije gelipdirler. Bolmasa öňüne almak kynlaşýar hereketiň. Badyny o İslam bilen alaly, sabr etmek, şükür etmek o diýip soň Qur'an olyny namaz okaýaka, ayet okaýaka o musulman nemede sıfatında köprek görkezmeli diýilen ýaly kararlar alypdyr we hakykatdan hem şeýle boldy. Yani bu raportu haçan biz 2021'in ortalarında mı okuduk da şeýle ýagdaýlar var diýip 2021'den bugün 2024'e geldi de. O görýäňiz şeýle bu aňyry gitmeýär Türkmen jemgyýeti dininiň demesini dolu bilen ok. Ne biraz okap başlasan içinde o şeýle akıl almaz zatlar çykýar. Yani İslam ýa-ni şeriat mehanizmi düýünden ýalňyş bir zat. Ol adamlara zulüm etmekden, öldürmekden soňam ýa-ni siýasatçylara bir neme gural bolmaktan başga zat däl. Şey diýerler bunu, başka bir nemesi ýok. Yani bu ve bunun ýaly neme temalary barada entekatty kan gurrun eders. Gatkan mesele var. Yani Kur'an'ın içinden hem aydılmalı zatlar var. Şu ayetli, hadisli meseleden
Belli bir yere gelen soň ýyldaşlarymyz hem özleri gyzyklanır, okar diýip umyt edýän sähä günümizde näme-de bolsa da terjime etdirip bolýar. Ýa-ni sizin browserlaryňyz ulanýan telefonuňyzdaky browserlar terjime edýär. İslendik dili, islendik dilinize terjime edip berýär. Bu taýdan okap bilen, ýani meniň bu taýdaky näme çağırşym hem mänim şu dini ýakyndan görmek gerekli. İçini okap. Ol ýa-ni süýt aýalyň başga erkeklere süýtünden ýa-ni süýtünden diýen düşünüm göwsüne emdirmeli meselesi gaty giňişdi. Men geçenki nämede biraz o gyzga geçdim. Başlangıç üçin şeýle bolsun diýip o mesele boýunça başga da wakalar var. O nämede. Ve bularym köpüsi o sahih hadis kitaplar diýip geçýär. Buna aýtsaň o gyýryp başlaýarlar. Ay ýok diýe hadisleriň hemmesine inanmaly däl, ýene näme diýe bolýa inanmaly däl bolsa şu güne çelli. Şolary bilen şekillendirip geldiňizde. Soň bu wezek o Kur'andan hem okap berip başlaýan, bu wezek ýok diýe sen ýalňyş many çykarýan, ýene näme diýe. Men aýdýan, men ýalňyş many çykarýan bolsam, başga beýleki many çykarýan bolsa, ýene başga bir many çykarýan bolsa, bu onda näme bolup bilenok, hakyky kitap bolup bilenok. Men konstitusiýany, islendik ýurdun konstitusiýasyny alyp okaýan wagtym manysy açykdyr, düşnükli. Men şondan okap häzir pikir edim, men bir konstitusiýany okaýan, ondan men başga many çykaryp gidip adamlary öldürýän diýeli, ýa-da talançylyk edýän. Soň izinden aýdýan, seret konstitusiýada ine şeýle ýazýar, men şeýle düşündim muňa manysyny diýip aýtsaň näme bolar? Işin gaýtararlar. Dogry däl, o taýda ýalňyş düşünme bir nemesi ýok. Sebäp ýok, açyk ýazylan. İslendik ýurdun konstitusiýasyny oka, manysy gaty açykdyr. İslamyň konstitusiýasy Kur'an bilen hadis kitaplarda. Onu okaýanys, o her kim her many çykarýar. O näde kanun bolýar? Näde konstitusiýa bolýar? Näbelle. O jezasy ýok, käbir zatlaryň bir üýtgeşik nemeler bar, o soňky nemelere goýar sildeşler. Şu günlükçe şu ýa-ni ölü bilen jinsi gatnaşyk meselesi İslam dininde ýa-ni Kur'anda we hadislerde ýok bolmagyna garamazdan diniň bir nemesinde yer alýar. Bunu bilmemiz gerekli. Wagtal gozalýar bu mesele. Şeýle. Bolýan da sag bolun, ýene-de görüşýänçäk.